Selam hormatly kuştaýjylar. Bugün Katar döwletiniň Doha şäherine kuşta oýunynyň rapid görnüşini boýunça dünýä çempionaty başlady. Bu yarışda dünýäniň iň güýçli kuşçylary ýygnandylar. Erkekleriň arasynda 248 oýunçy oýnýar, 248. Bugün yarışda 5 oýun oýnarlar. Sebebi jemi erkeklerde 13 oýun oýnalýar, aýallarda da 11 oýun oýnalýar. Ine şu wagt yarış başlandy. Tende görüp bilersiňiz, bu yarışda birinji tagtada dünýäniň iň güýçli kuşçusy häzirlikçe Magnus Carlsen oýnýar. Bundan başga dünýäň 2700'den geçýän reytingli kuşçularyň ählisi diýen ýaly bu ýarşa gatnaşýarlar. Ne şu wagt ýarş başlandy. Translasiýa biraz gizrak başlady ýarş. 2:30'da başlanýar diýip zat wagt görkezilýär. Ýöne Elmydam liçesde birazjyk oyun başlandan soň habar berip başlaýarlar-da, habar uradyp ne şu wagt esasyny Carlsen bilen Lorenzo diýen bir kuşçu oýnýar. 2499 reytingli. Oyun D4 bilen başlandy. Perdi piyadasynyň göçüm bilen. Bu rapid bolan soň bu 15 plus 15 minut berilýär. Her göçümge de 10 sekund goşulýar diýen ýalňyşmasam. Rapidiň her hili görnüşleri bar da 15 minut erkime hem plus 3 sekund goşulyp oýnýanlar bar, 5 sekund goşulyp oýnýanlar bar, 10 sekund goşulýarlar. Näşinýaly? Şoň üçin bugün bular aýallar 4 oýun oýnýar, aýallar 11 turdan, 11 tapyrdan ibaret. Rapid ýarşy, erkekler bolsa 13 oýun oýnýar. Şu wagtyna ýarş başlandy. Gelin başga oýunçylaryň oýunlaryny görelim. Ýoşuklan bu taýda näçe oýunçy oýnaýan üçin esasy tagtada siz görüp bilersiňiz. Esasy näçe ähli dünýäniň güýçli kuşçulary şugun Kataryň Doha şäherine rapid boýunça dünýä çempionatyna gatnaşýarlar. Carlsen, Nepomniachtchi, Aranyan, Firuza, Caruana, Fabiana, Vasyalagraf, Maksim Vasyalagraf, Artyom Vladislav Artyomov, Abdusattarov Nodorbek, Arjun Erigasy, Duda, Yan Kristof N, Mehmedyarov, Sindarov, Karaz ähli güýçli kuşçular şu ýarşa ýygnandylar. Buleýam haçandan bäri däp bolup gelýän ýarış. Dekabryň her ýylyň dekabryň 26-syna, 27-sine, 28-sine rapid ýarş geçirilýär. 29-30-na da bilis ýarşy oýnýarlar. Aýal gaýdylar hemem erkekleriň arasynda geçirilýär. Her ýöne aýry-aýry ýarşda oýnalýar. Ikisi biledärler. Hemem çalt oýnamak boýunça, hemem bilis ýarşy boýunça dünýäniň çempionunu belletmek üçin şu ýarş geçirilýär. Şu wagt ýaňy ýarş başlandy. Biraz kimler oýnaýan, nähili kan eýlek oýunçylary da seredeli. Pragnanandha, Rajapov,
Şariç, eyyam Şariç utuptur oyununu gelin seyredelim. Bular hemme oyunçuların oyununu gorkadan oklar. 30 kanun oyununu gorkadyalar 30 tağta şeyle gorkadlaya. Birinci 30. tağta da oynayan kuşçuların oyununu biz gork bilýäs. Ananla gelin bärde ýam oyunlar gutorypdyr göreli nämeler bolupdyr nähile. Men düşünşümçe rezultaty ýalňyş goýdular. Sebäbi entekýän oyun başlapdyr näde we ýam hiç kim hiç zady gidenok, hiç kim hiç zady oyun dowam edipdir. Ha, netije ýöne ýalňyş goýulypdyr ona kompýuterde oyun dowam edipdir bärde. Hiç kim entek utup ýöne netijäni ýalňyş goýupdyrlar. Şun ýaly gelňände gaýdylan oýunyna da geçelädir. Gaýdylar nähili oýnaýan. Magnus Carlsen entek oýuna dowam edýär. Ýa-ni bir 10-njy goçmuşyl teatr rapid ýaş bolan üçin bilýär salt dowam edenok da hayal kredip wagtyňy kiretmäne de arkaýyn wagt bar da sebäbi bilýär oýnalanyna 3 minut her goçun da 2 sekund goşulýar. Bärde rapid bolan üçin biraz haýyra oýnasam bolýar, kredere wagtym bolýar. Şol ýaly. Gaýdylan oýunyna geçeli. Gaýdylan arasynda kimler oýnaýar, nähili. Gaýdylan ýaşyny Zhou Wenjing, Tan Zhongyi, Hataylılar 3-nji tahtada Garyaçkina, 4-njide ýene Hatayly Li Tengenzi, onuň Asubaýewa beýle oýnaýar. Lakhno Katerina Kostyanyuk, Aleksandra Kanerov, Hampi Kanerov Hindistandan, Harika Dranavalli, gara äkli güýçli kuşçular ýygnanypdyr. Gaýdylarda 70 tahta, 70-nji tahtany gorkadýarlar oýuny. Ne teredip bilerdiňiz. Entek ýaňyr debüt oturdy. Indi oýunyň ortasy başlandy. Buňa näme diýýär? Kuşda rekrovka edilýänçä debüt diýýär. Rekrovka edilenden soň belli bir mallar galýança Mittelspiel diýilýär oýunyň ortasy. Ondan soň misal üçin sen bir näçe piýada piliň ýa atyň ýa malyň ady galsa onu ýam Endspiel diýilýär ýa-da oýunyň soňy. Şol ýaly oýunlar dowam edýär. Gelin birinji doskan oýuny boldy. Şuwat Beytullaýewa bu bilen oýnaýar. Hatay Zhou Wenjing dünýäň çempiony. Garamarlarda oýnaýar. Beytullaýewa da Azerbaýjan döwletinden akmarlarda.
Boşklen hemme kayıtlan ne ahilap oynayışına seyredip geçelim. Ne Tanjongi akmanlarda Vengriyalı kuşçun karşısına yani debut Ferzo Gambit değil ya adamı da dörtte verse dört uçur yani Ferzo Gambit ablom Aliane de se Priniti Ferzo Gambit değil ya da kabul edilen Ferzo Gambit var ya. Takminen dengre oyun olyatı perdeler çarşılığına görüşmedi yani esası dört sanak yengilmal hemem her tarafta sanak ru oyun deng olayması yöne asla Kıtaylan bir ehetet var olar oyunun başına perdeyin çalışıyorlar ne kavir oyuncuları şeyle seyretsen perdeyini çalışmanı halan oklar ya da perde çalışan sonlar ne mesleklerini bilen oklar şeyle aytsam. Kopyagdayda bir hile näme diýin özlerini ýitirýärler. Näşon ýaly ýöne Hataylaň bir häsiýeti bar. Hatay kuşçularla menem köp oýnadym ýarşlarda. Ne köplenç perde çarşylyp akançýanya sebäbi olaň akançýanya oýnaýşlary akançýanya ne köp öwrenýärler-de. Şoň üçin olar akançýanya da güýçli. Şoň üçin hem oýunda mümkin bolandan akançýanya geçmek bilen bolýarlar. Ular hani pikir etsin, tanjun ki pikir edýär, häzir biz Garyaçkynyň oýunyna geçeli Aleksandra Garyaçkyna, Nurgali we Zarina Kazakstanly oýunçy bilen oýnýar. Ýe-4, ýe-5, 4 atym goranşy. Soňky döwrüň belli variantlarynyň biri. Ana bularam perdeni çalşdylar, ene pikir edýärler nähili oýuny dowam etmeli. Indi eýle koý oýunçylary da geçeli 4-nji tagda Leyten Genzi, Rudzinska Rudzinska bilen oýnýar Polşadan. Berde de ýene de 4-de 5. Muňa London sistemasy diýilýär. Däne şunýarlyk ýagdaýda siz eger ýit oýun oýnamajak bolsaňyz, ýit oýuna gitmejek bolsaňyz, sebäbi köp oýunçylar ýit oýuny halan ok, sebäbi köp ýat tutmaly bolýar, köp öwrenmeli bolýar. Şoň üçin olar sadaja şunýaly oýnamany gowurýarlar da 4-de 5, atef 3, atef 6, plef 4. Muňa London sistemasy diýilýär, ýe-3 şunýaly. Yit variantlary ýat tutma köpman däl. Ýöne näme islerini adamam oýnap biler. Buny ilki näme perdi piyada göçülýär, soň atyň çykýan, soň bilen çykýan. Garaşon ýaly. Eger bu plederek piyada duran bolsa, şu plederek piyadany goýulsa, onu oňa ýam kamenna stena diýip aýdýarlar. Debut Ferzovih Pešak ili Kamenna istenen Perdi piyadasynyň debuty ýa-da daş gala bolýarmy şeýleýdinde. Şo debutyň ady şon ýaly. Ne berde hemme zat simetrik görnüşde diýär şeýle alyp görsäň F4 pilik güýçli bolan üçin garalar elimde ama pili çarşak bolup pili dal tag elýärler-de. Agoýly garaýly ak piliniň üstüne toplaýarlar. Aktiw pili çalışmaly. Berde aklar pilje üçin goçup bilýärler, pilje ýaşa mislenlik variantlar bar hem album bilýärler bu pili. Ýöne almak köplünç pilje goçulýar däne pilje häzir rekrovka edilen ok, şoň üçin eger pilje goçulsa Savyaj goşdy garalar. Eger pilje goşdy ten rekrovka edilmedikden, tek rekrovka edilmedik wagtda aklarda bu pili alsaň
öz şaňa problema bolmagy ahmal täbi haşliniýa çylýar, ruhum haşliniýadan hücum edip başlaýar. Şoň üçin rekrovka edilmedik ýagdaýyna aklar piliruvça göçäýenne de garalar şonu alanok. Bärdinne de 4 göçüpdirler. Säväş göçýär diýip ýa-da bilen säväş alýa. Asly bu gyýdyň oýnaýşy gaty ütgoşy Hatay gaýdynyň oýnaýşy täbi sen mun garşyna debüt variantyny dolu taýýarlanyp barýan bolen, bulam hökman bir garak variantlara sowulmana ökdü. Men bul oýunçy bilen bir kedek oýnap gördüm ýarşlarda. Mun häsiýeti şon ýaly, däwä hiç gaçan esasy varianta giden oka. Belli bir göçümden töň varianta garasy goýberýär-de başga variantlara. Ine şu adam ädir şon ýaly goşdy. Säväş göçüldi bolyn nuştaýda. Säväş göçüleni asla soğuç göçülýär ýa nol edilýär, rekrovka edilýär. A bul alyp goýberdin bärde pleftörde alsaňyz piyada bilen alýar-da aklar bu piyadany gorap bilýär. Şoň üçin piyadasyz galmadyk üçin garalaram almaly boldy Säväşdäki piyadany. Näme tapawut berýär? Aklaryň merkezde piyadasy ýok. Ýöne oňa derek häzir bular açyk liniýany alýar. Näseri ştaýda nähile bolýar. Kuşda bir zatlarda izolirlenen piyada bilen oynamak hem izolirlenen piyadanyň garşysyna oynamak diýen bir zatlaryny ştaýda aklarda aklar izolirlenen piyadanyň garşysyna söwüşmeli bolýar. Näme üçin täne şu da wäş piyadany hiç hili piyada bilen gorap bolmasa, gorap bolan nokta gol oýunnaky liniýalarda piyada ýok. Şoň üçin bizde wäş piyada izolirlenen piyada diýär. Izolirlenen piyadanyň artyk başlygan bar, kemçiligam bar. Mysal üçin artyk başlygy oýunyň ortasyna izolirlenen piyada güýçli sebäbi oň sarp edýän, goraýan ýerleri köp bolýar. Goraýan ýeri köp, täne bärde seretseňiz merkez saklýar hemem köp prostranstva berýär-de garamanlara. Ýöne ýene bir kemçiligi izolirlenen piyadanyň akançanyada oýunyň soňuna izolirlenen piyada eger mallar çarşylan bolsa, mysal üçin ýeke şahin piyada garsa ýa şa piyada at ýapyl garsa her tarapdan izolirlenen piyada ullokan problema bolýar. Sebäbi ony piyada goramaýanlygy üçin goramak kynrak bolýar. Şoň üçin kimiň izolirlenen piyadasy bar bolsa oýun wagty biz elimizde hamany çalışmak üçin çarşap bolýar. A kimiň izolirlenen piyada garşy oýnaýan bolsa, onu esasy Aron Nimsowiçiň Maya şahmatnaýa Maya sistema diýen kitap bar. Şonda dolu giň işleýin görkezilýär. Nädip izolirlenen piyadanyň garşysyna oýnamaly. Bir ullokanly kitap, şonu okasaňyz şo zatlary öwrenirsiňiz. Nädip izolirlenen piyadaň bolanyna oýnamaly, hem nädip izolirlenen piyadanyň garşysyna oýna dowam etmeli. Ol kitabyň eýýam çap edilenine 100 ýyldan köpräk wagt geçenler, ýöne şu wagt eçelem şo kitap iň esasy kitaplaryň biri hasap edilýär. Kuş strategiýasyna bärde haşalty göçüpdirler, radiýasiýa bar. Hemmesini düzgün boýunça edýärler. Sebäbi izolirlenen piyadany blokirlemeli. Karşydaş kimiň izolirlenen piyadasy bar bolsa, öňe sürüp çalşma diýäli. Blokir etmek üçin öňüne blok goýmak üçin izolirlenen piyadaň öňüne blok goýmak üçin at we pil ýeňil mallar o blok goýjylar diýip hasap edilýär. Aslında pil hem aty has idealny blok goýjy diýip aýdýarlar. Ne pil bar. Goşdy bu diňe piyada hüjüm edenok bu sebäbi ýol urna ne şu sereden bolsaňyz aslında
ne şeyle ruhu bärik getirdi. Ne? Aslı şunyalı strukturanın koyuş düzgünü var. İlk ruhu getirmeli. Bärik sebebi pilini de günü babara koştuğunuz ruh ağırda galya. Şoň üçün ruh oyuna getiriyorsunuz. Bu tayda sev linya açık linya. S linyada piyada yok. Şoň üçün oňa dolu açık linya diýilýär. Son plan pil bower ferde doğuşemem son bulat yok edýäňde sonluk bilenem ferdaşýedy. Ne plan eýän belli, ne hile hareket etmeliligini kuşdoýunçyň özi pikir edýär. Yani esasy plany bilseňiz, ana indi pil bowera geldi gören sadece plan boýunça hareket edýär, indi perde doğuşa gelýär. Jal tegitçek neme başga gorag mümkinçiligi ýok. Teýärlädýär ýetekden gowgaçym däl bärde. Şoň üçin jalty göçüp pil bilen perdeniň näme batareýa diýilýär. Perde bilen pil şeýle duranaty. Şoň üçin jalty göçýärlerde öňüni ýapýarlar. Ýöne koýja sadece. Indi ruh efde bar. Kuşt rekrovka edilen soň biz kuşty ruh bilen pile, at bilen pile yeňil mallar diýilýär, ruh bilen perde agyr mallar diýilýär. Rekrovkadan soň elmydam agyr mallar oýuna çykmaly. Ana şoň üçin bularam ruh getirýärler. Ne şu şeýle seretdeňiz, aklan ýagdaýy owu diýip hasap edip biler, aklar artykmaçlyk. Aklarda birazcık artykmaçlyk bar diýseňem boljak. Indi şahaş ber profilaktika şany her hili puşt bermedi ýaly. Karşılaşlanmaly ýoldan aýrýarlar. Indi pilde 4 tane men öňkü aýdyşym ýaly. Kuştuň strategiýasynyň şo kuşt düzgünlerini bogoýy dolu ulanýany pilde 4 görýäňiz müştaýdyna çarşsaňam boljak. Ýöne ogy prosto pilde 4 gelýär. Sadece tebäbi izolerlenen piyadany blok goýmaly. Ana şo boýunça da nämedir ýoşuklar şa tarapa hüjüme geçer. Bolýa bu gazykly oýun eken hemem gow çäbni oýun sebäbi izolerlenen piýadan garşysyna nähili söwüşmeli diýen temadan şol oýuny görkezip boljak okuwçylara. Indi gelin Asubaýewaň oýuny göreli. Asubaýewa dünýä bilisden bir gezek dünýäniň çempionu bol, ikinji gezegem ikinji ýerarly ýalňyşmasam, haýsy ýyllarlygy ýadyma düşenok, dogrymy aýtsam ýöne ogy bilisde dünýäniň çempionu boldy. Ine garamanlar bilen Sicilian goranşyny oýnýarlar, Sicilianskaya защита, variant Найдерова, Plievich, Ýebaş. Ne bul nähile bolýar, muňa Pelikan variantam diýerler. Sebäbine şunýalak ýagdaýda gönü Ýebaş goşsalar at bawaşa baryp bilýär, gönü Ýebaş goçulsa şoň üçin ilki alt edip at barmady ýaly edilýär. Plievich Ýebaş inne garalarda, aklarda soro atyny ýere gelmeli. At efçede gelip bilýär, bowçede gelip bilýär, eksanak näme bar şunýaly. Göçüm käbir oýunçylar atdy bowça goçup oýnýarlar, käbirleri efçe piliye 7, inni pilse 4. Ina. İki mal ýarty piýada hüjüm edýär, atda 8 gorady. Gaýlaryň ýarşyna ýagny favorit ýok şeýle seretdeňiz. Ene şu wagt bir haýsy kuşçy hemmesinel güýçli diýere ýagdaý ýok. Sebäbi gaýlaryň hemmesem deňrek oýnýarlar. Sebäbi bizde nähili aýarlaryň arasyna reytingi 2100 ene şu wagt şonky 2190 Bival Alina dipne hüjüm edäşine seredin akda. Asubaýewa häzirlik çok goranýar. Reytingi 2461 şeýle seretdiň. Ýöne ýene bir zat bar.
Kayıtların oyununa ne edip aydıp bersem kam. Barkelek sen şu at Magnus Carlsen ya ne pomniş utuş şu olsa oyunu ol hokman barkelek eydia ve eydia utya artık maşra var olsa akayılan oyunda onu sen garantiya berip bilen okta sebebi oyunu utuşam olsa ol alıp uturup koyver ya ol ne edip düşündüreceğim bilip bolan kana şon yarrak yağdaylar ol ya şon için berde barkelek reytingine teretmeler la kimin kuy reyting olsun 2003 bolsan bir hila emmesi bir dengrek derecede oynaýar ýöne dogry biri çalt ýa-da ýa biri basym ýa-da ýa bir hila biri uzak neme ennigeden bolýar. Gara şoratlara bagly esasy aýarlanmışdy. Yine berde de izolerlenen piyada merkezde garly yankı değişimi ýaly. Hemem akşada merkezde ýöne o problema del häzir ýebaş geçensoň perdeler çalşylansoň şu an merkezde durany bilenem. Hiç kilek korkunç zat ýok sebebi perdeler çalşylansoň şu an merkezde bolsa da hüjüm etjek zat ýok otay. Näşin Epetli çarşı. Kolinem akaçanya geçilinen nem şeyle teresene esasi e, izolirlenen piyadalar ayki Y4 piyada goryanın sayki suç piyada de yan boşokluk hasap edilýän. Şon ýalak çarşyklardan soň subaywan oyunu ýuwaşyklan gowlanny. Hana şoňa da masterstvo usatlyk diýip aýdylýar da oyunu goraýmana marlary e, da karşıp duran pozisiyada doğruda anni bir näçe çarşyklardan soň Karan oyunu gowwalaydy. Ana elimdam позиционное преимущество диаста, бед позиционное преимущество превращается в материальное преимущество. Она рухм активлigi derarlam материал pozisyon преимущество artykmaşlyk material artykmaşlyk ogurlana aýk piýadany ýollaryny alyp ýetişdi. Ine häzirem oyunu karalar utaýmasa sebäbiyem oyunu ýoşuklan gowlanny asubay we biwsaranyň gelinini Katerina Lachnow oyununa seredelim. Görýän bol gaýdan hiç de riska gidenok hemmesi ýoşuklan mallar goýýar sebäbi oyun başlanyna deň bolsa deň eger birazjyk mümkinçilik bolsa da onu utuş üçin töweşip boljak. Garad näşinýanlyk ýagdaýlar gowşagy berde sadece däwäşe we piýada bilen hüjüm edilmeýän bolsa biz onu gowşagy diýip hasap edýäs. Ana şu adam aklaryň maly aty şo gowşak öýe rowana bolyny ýöneköy atyň trajektoriýasy daýykoýdan S4 Y3 däwäşe barýar. Sadece ne? Berde fuçdy we berde bunu atym goşdyň eder däwäşe bul atlaň alýa çarşyk bolýar. O taýda donyň piýada goýmaly bolýar berde aklara piýada gerek gel sebäbi şeýle seretseň şu dalty öýdäki piýada gowşak piýada diýip gowşak piýada diýip hasap edýärdi. Şo gowşak piýadanyň gowşaklygyny biz ýok edäýäs. Eger mysal üçin aty goýsak şudak, ine mysal üçin ally, senem allyň, ine ştaýda perde bilen alyp bolanok ýa at berde gorap durbular. Piýada bilen alýan bolyn, ine öz-özünden sen gowşaklygyň ýitip getdi. Garalaryň da alty piýadasynyň gowşaklygy häzir wagtlaýyn şu gowşaklykdan aýrylar. Ýa şoň üçin onu güýçli kuşçular gowdurşunýar, şoň üçinem ýöneköýje ferdini efçaýraýar. Näme üçin? Häzir ruhlary getirmeli, ruhdaýky ruhda bire gelse de bolýar ýa-da efkiden daýka getirseň bolýar ruhy. Garad ýarym açyk liniýada, näşinýala garşydaşyň piýadasy bolsa, sen piýadaň bolmasa, o ýarym açyk liniýa diýilýär. Ýarym açyk liniýada da esasy
ruuhlongu oimali atskliinian eilemel ruuhlorlen tiedä, agar oinutsok olsangat. On pille hujmedle doğru bu pille çalışmak bolano. Teavik Sicilian goronşunun drakon variantına, onun köyüne hindi goronşuna tedbiliyan varsanız şüphele güçlü pil değil ya da Sicilian goronşunun drakon variantını jeyedak bile drakonum deyip at veriyorlar. O drakonu dingine şüphel qavat elya, şüphel bilen şüpheli çalışıp bolya. Ondan öň bulgara pilini bir zat artmaşlyk utmayan bolsaň, bu atta da çalışmak gerek gelläni şeýdip düşünür ýa-da okuwçylara şoň üçin pili hokman şüphel H4 garaýly pil diňe şüphel bilen bahasy gymmatlyga deň. Şoň üçin biz onu atta da çalışyp bilemdik. Balti berdine görşüňi diýär bu plentok oýna girenok o bu pile aýyrmasaňam ruhlaň arasyna baglanşyk ýok. Şoň üçin hökmen pilini oýna çykarmaly. Berde bu liniýadan pil oýnap bilenok, berde gowaýjyk ýok pil üçin, şoň üçin baýetden çykarmak üçin garalar balty goşdy. Ýeväş wagt beren oklar gönü hem ata topurlular hem şol vartanı ne? Atekildäki ruh oragsyz perdi ruha topulýa pil baýedi al ne berde perdini jertwe edýä Lachno Katerina Lachnoyev pilurdi F3 muna atally ýene birladýa da yedi innem ruh bilen F3'lýa. Innem gelin hasaplap göreliň perde üçin kimin näçe maly bar. İki ruha garşy berde, pile garşy, üç tane yeňil mal perde garşy bolýar da şeýle hasaplasaň 3 yeňil mal perde garşy. Ýöne ýene bir uly problema ýeýedak piyada. Ne şoň hasabyna ýeýedak piyadaň hasabyna. Häzir o ýeýedi piyada üçin ahyr garalar bir ruhny ýa-da pilini jertwe etmeli bolýarlar. Däwäş anenne bul oýnyň ýygyny bular oýnasy näder başga Kostenýuk Aleksandra şoň oýnyna teredeliň tekinji dostgoda Aleksandra Kostenýuk oýnýar bu orsetli kuşçy orsedyň oýunçysy öň ýöne şu adına başga döwlet ne Şwetsariýa çalışdy. Federasiýasyny işwady Şwetsariýanyň komandasyny oýnaýar bu goýy. D4 ATF6 4 ýalty ATF3 Nimsowicz, Zashita Nimsowicz Atsowicz pilba 4 oçyldy. Zashita Nimsowicz bolýar şoň üçin garalar ýalty goçanny aklar Nimsowicz Zashita Nimsowicz oýnamajak bolup ATF3 goçýarlar. ATF3 goçumdan soň berde pilba 4 goçum bar, hemem balty goçum bar. Novindiskaya Zashita diýilýär. Zashita Nimsowicz oýnamajak bolsaň, onu ATF3 goçsaň köp barşdaş balty goçýar da Novindiskaya Zashita bolýar. Berde pilba 4 goçdy edipdir, pilda 2 Ferdiýe 7. Soňky dowr şunýalak oýnaýarlar, sebäbi pilba 4 dursaň berde piyadasy galýan tadaja kuşdy bolýardyr. Ne häzir iki piyadaň goramaly bolýar, Ferdi goşdy da munaýarlar. Arasa piyadardyk berde sen entek mallar çykmanlygy üçin hiç kimin artykmaşlygy ýok. Şo zato teneýän piyadasy galýan. Şoň üçin ne pildaýka Ferdiýe 7 at sowçulýar. Pil bilen sowçurýarlar, pil bilen urýar. Näme üçin berde Nimsowiczdaky ýaly garaşan oklarda garalar alýaşy aty. Sebäbini ağaç göçünün manisi ýok. Öň biz nähilek bolýardy Nimsowiczda mense gorkadyň. Ştaýda Nimsowiczda Atsowicz göçýärler bol ýalty göçýärni nol rekrofk edilse biz elmidam şu ağaç göçüme garaşýar. Ağaç göçülmedi biz çalşamyz okşulaty. Näme üçin sebäbi sen öňünden çalşaýsaň
Te bu piyadalanan pil ağuştan eyyam işlep başlaya ağ pil. Şoň üçin bidelim garaşyas ağlar ağaç goçup pil kowan toň çalşyk edýät ýönünde bärde ýan başga tutur. Pil sabarda däl. Şoň üçin pil bilen tuğçursaňam bolýar. At 4 verdi sayıki. Nam attırdı. Tabi pilini berdi ata yine de attılanan pil ordu. Rekrovko, žuč, manga katalanska построение da delija, sebebi pil Katalan oranžda, katalanska inačijala da šonakijala durja. Te berde ik variantar isleten pili, żółć jeçoçumsk polya doğuştun yana köplen şunu żółçtun goçup täpil şul diagonalda aşvar a tek diagonalda oynar ýaly pelejekden çykýarlar. Allar ne? Ana ahry ýene jeçoçly görşüňe diýaly ne şunýalap ne Kastenyok oyununu tutturayam gördüler. Teater edine yanlışlık göçülen yer. Ştayda yam savaş piyadanı reski göçtü. O karşıdaşı şonçunum A4 prosto ik piyada bir piyadan ik piyadanı fiksirvat etti. Nemçün teavi B4 göçüp savaş piyadanı gorap olmadı yani. A4 goçtu o karşıdaşan birazcık reskira oynadı. Teavi B4 göçüp piyadalan linyasını üzmerlerle de piyadalan zincirini abul alyada göçüp koyuyordu ne berde yam üç mal bolup üýtülerde savaş piyadany ýam piyada B4'e goçup borap bulunok en pasant bolýar berde aby alaya aşoň üçin net gorajak ýa 3 tane mal savaşda piyada hücum edýär ferdide ýykana elinjek sadece piyadasy galdylar. O piyadasy soňamyny at A4 deňlän ýalagym etdi ýöne eýam A D linýa gara ruhlan gelinin ýöne köýje ferdi bilen pil akşanyma adetmäne barýarlar. No bärdini dywaynoýy dar goýberdi da dywaynoýy dar goşa urgoý ruh perde hüjüm edýär piyadada ata hüjüm edýär. Bärdin nimalsa galýam etjek adym ýok. Ana şon ýaly ferdi geldi, innen ferdaşlardan ýataýtdyrdy. Berde pil bilen urmak ýalmyş ädir haşbyr. O pikir edýärdiň ajekin orýandyr nöýdýärde berde gelip pleferden soň ferdaşlar goçumy görmändir. Ana şeýdip Aleksandra Kastenyuk birinji utugnarly Nikodowskoda ham pekanyer oýnýa akmarlarda gelip oňam oýny göreli. Gaýlaryň bir 14 gatyny göreli, äder nähile oýnýarlar. No, angliski начало diýilýär, 4 goçup başlady piyadany. Asly bul Kanerunyň iň gowurýan başlanyşlarynyň biri. Sebebi nähilek diýin köplünç ýat tutmana ýaltan, ýani ýat tutmana kyn görýän oýunçylar şunýal oýun oýnýarlar. Sadaja hem ýöne köýnämi, ene pisa 4'e goçýan, bowça goçýan, bu tarapdan pilaň çykarýan, jeýkiden hem bu iki tarapdan pilaň çykarýan. Ana ütgoşuk bir bara çuň bir ýiti debüt variantlary ýa-bir jertwaly debüt variantlaryny öwrenmek gerekkäl. Pilaňy çykýan näme Fiancetta Bishop diýilýär-de inglizçe. Ana şol ýaly pilaňy çykýan, onuň galanam eýam näme öz masterstwoňa bagly da öz güçlü oýnap bilişiňe bagly. Mallary goýan glavny debütden ýitgese çyksan bolýar, galanam soň görüberýär diýerler. Ana şol ýaly oýunlaryň biri. Neşeýdi berde. Ýam Kaneroy malardy görşüňe diýäli. Kaneronyň bir mala artyk
Koreymana karalar hücum edýän ýaly ýöne berdi. Ana, şukulan bir mal, soň ikinji mal şey diýýärdi onuň. Näşuat bir mal seret göräýiň nähile 5 tane piýadasy bar olaň 7 piýadasy bar ýöne 2 piýada goşulanan. Ol iki şu piýada pilen garşysyna da şeýle seretseň. Häzir bu oýnam Kanerunyň hasabyna oturar mukadiýan geliňini ikinji hindilaryň bir uýuşly kuşçysy bar. Dranavalli harika. İkinji Hindistanyň ikinji nemede durýar. Y4 ýalty oýuny ýam utup muňa fransuz goranşy diýýäs. Y4 ýaltyda 4-de 5, atda 2. Näşünýaly variant oýnalýar. Akmarlarda Hataylı Grossmeister oynayan. Okay, rapidin oyunu durşuna ağdırdım dörlük yöne en sonuna kahramanlarda oynayan oyuncu yemiş kazanıptır. Ne yöne koy taktik antıptır ya da berdi pildoğuç alya oraya atpa dört ne marsız galıptır berdi. O te butaydayam ruhu çalışanın ulanam. Ursam, bularım urýada atyňa topulýar, sen garşdaşyň atyny almana wagtyň bolan okşoň düşünüm. Garamalarda goýunçy ütdi. Gelinginde Divya Deşmok, Kubok Mirin yeňisinde bogoý Divya Deşmok. Şoň oýuny seredeli, şu at oýuny utupdyr. Bu hemme oýuny görkezmek mümkin däl, şoň üçin birinji 10 tagtanyň, birinji 10-15 tagtanyň oýunlaryna teredip geçäýmesek, dogry 70 tanyk 70 tagtanyň oýunyny görmek hem analiz bermek mümkin däl. Garada akda Y4 goşdular, ýöne Y4'e garşy mysal üçin näme starindiskay построение diýilýärdi garada. Şonu ýalap nemäni goýýar. Ne, ýene de Hatay bilen Hindi kuşçusy oýnaýar. Hatay kuşçusy akda, Hindi garada. Ne görüşme diýäli. Haýsy debüt nähili görýäňiz aklam şahsy merkezde garalara ýam rekrov getdi. Ene hakyky toýun diýilýän oýunlar da şolaryna agdyrdylar. Kim näme nire toplýar. Neseredin pil asly biziň aýdyşymyza görä şu pil elmydam şany goramaly, bu pili beýderek çalşmalylar, şu pil bärde durmaly hem şeýle işlemeli dip aýdylýar. Ne elmydamam şu jaýeldäki pil şuňalak piýada durany şany goramaly dip aýdýarda, sebäbi pili çalşsaň garöýler gowşak bolýar diýip aýdylýar. Ýöne bärde görşüňi diýäli merkezdäki piýadany ütmek üçin o pilam çalşyp goýberýärler. Ne. Şeýle seretseňiz ne garalan oýuny gowy ýöne garalarda da köp gowşak öýler bar sebäbi pil çalşylan soň nüşleýçikler ýam gowşak öýçükler dip diýär izolerlenen piýadalar. Bular goşa piýada, bular göräň gowşaklyk piýada adaçyklar dip aýdylýar. Atefalty
Artık başlıgalınktan çalışmalıyım. Şoň üçin eferde bäş berdiň çalışygy goýa F3 aklar çalışmajak bolup goşaklyk etmeli bolýarlar. F3'e geçmeli bolýarlar. Bärde berdiň çalışdan aýam oýun galan nokta ak garalar sadece bar ezalerlerinden piyadaları alıp oyunu taýýarlar sadece şoň üçin F3 garalar aklar perdiğine sarşman saklajak bolýarlar ýöne bärdine boşa ruhlar hem mallaryň üýşüp bile baglanşykly hereket etmesi bilen ana garalar ýeňiş gadan ýa-da bärde. Bärdine çykalga ýok, ony perdiň saklary diýe birinciden at ruh aljak bolupdyr, ikinji urgam häzir at ýekden göçüp puşdy diýä bolen bärde dwaýnoýy dar bolýa, goşa urug bolýa. Ana şeýdip utypdyr. Inni koýun utypdyr, gary utypdyr. Inni koýuna geçelim bärde Mähmet Ýarba Türkan bilen Mujitçuk Anna. Mujitçuk Anna dünýäniň çempiony bolan gaýyp 2016-njy 2015-nji ýylda dünýäniň çempiony bolan gaýyp. Y4, Y5 garada Azerbaýjanyň kuşçy Mähmet Ýar Türkan oýnýar. Şahriyar Mähmet Ýaryň jigisi, gaýyp jigisi. Y4, Y5 bärdine Ispanskay partiýa razmenli variant diýip diýdi bärde. Pla 4 goşdylar Ispanskay partiýa bolýa, alpdyrlar bolýan razmenli variant Ispanskay partiýa. Düşünýär oýnýarlar. Mallar sarşylýany. Bä. Kayınmedele kımıtya yöne berdine Ladyaev'deki goşum taplaya da şutaydı ne kim öňürdi da sebäbi dürli taraplara rekrov gedende garalar şaflangına rekrov gedde aklar ferdi flangına dürli tarapa rekrov gedilenne kim öňürdi diýen plan ulanlya berdine aklar bir göçüm öňürdipdirler garadan ruh efdeki kuşda edýän garalarda berde göçüm ýok ruh bilen alsaň perde çykýar ýa ruh bilen alsa da bolýar aşaňa haşýeda gelýär bolýan berde sadece şu kuşt var ferdi F5 ýa ferdi Y4 kuşda edýär bolýan berdini şany goramana hiç kelek mümkinçilik ýok. Ýogsa bir göçüm artykmaçy bolsa bir göçümçik mümkinçilik berseler garalar ferdi baýkydan ýatyryp bilýärler. Gelin oýunçylygyň oýunyna seredeliň bularyny esasy oýunçylar men görüşime görä oýuny gutordular. Häzirini ikinji tur Entegen Beydullaýewa birinji dozgo. Birinji tahtada oýnap otyr Beydullaýewa Gowhar bilen Juwenjing dünýäniň häzirki dünýäniň çempiony. Ene bärde Akançýanyňa galypdyr. Akançýanyňda iki piyada, bir piyadaň garşyna atan bilen garşysyna yani görelim garamallarda Hataylı dünýäniň çempiony oýuny deňläp bilýär-ka. Bärde oýun deň bolýar sebäbi muňa ruh piyada haçan perde çykyp bilýär, haçan ruh piyadanyň ana şuňa bir ruh piyada diýär-de çypçak öýü piliň öýü bilen gawat gelse, bärde piliň öýü bilen gawat gelen okny. Pil bärde ana şagon gitti piyadany gorajagam bolmady görüşme diýär prosta şany gaçaýa sebäbi pil
piyadanın perde çıkan öýü bilen renk gawat gelen o piliň rengi de pila agoýly pil, a buloýam garoýly, garoý perde piyadanyň perde çyksa goýam garoý. Şoň üçin oýun nähile bolanydy deň bolýar. Owa nädir biraz wagtdan deňe rady bolarlar. Ikinji oýun, ikinji tagtada Dungeon'gy entek oýnap ötür. Ruha kançanýaty ýöne ruhla kançanýada entek belli zat ýok. Ýöne bärde ýam iki piyada sartyk eken. Ýöne bu piyadalaram bagly piyadalar dälle hersi görän uzakda dur bir-birinen. Eger bir-birini goraýan piyadalar bolsa, onu oýun başgaça bolardy. Ýöne häzir bellisi ýok. Aralaryny şol hemme şu iki piyadany alyp ýetişdi, oýun deň bolýar bolmasa da aklar oýuny utýarlar. Hani görelim birinji oýun deň boldum. Ýok entegam aýlanyp göçüp ýör bular. Bärde ýam göçüre neme ýok. Ne eger şunu ýalak bolup oýun garşydaşlar deň oýunda deňe rady bolmasalar, onu kuşda 50 göçüm diýen bir zat bar. 50 göçüm edilse häzir piyadalar göçmän. 50 göçüm edilse onu şu piyadal tarapyna garalan oýuny pesirap da şol deňlik teklip edip bilýär. Onuň arbitr 50 göçüm bolan bolsa, piyadalar çalşylan soň şu piyadalar göçmän. 50 göçüm edilen bolsa, piyada süýşmän 50 göçüm edilen bolsa, onu eýam neme deňligi edip bilýärler. Hani bärde prosto javäş goçaýdy, ýöne koýja javäş goşdy. Sebäbini alsaň häzir deň etmejek bolsaňam etmeli bolýar. Sebäbi şa gelýärdi piyadanyla ýa ýeka pil bilenem ýatyryp bolanok. Ýeka pilen alsa pil şaň garşysyna oýun deň bolýar elmydam. Хорошо, ýalan olam haşvaş goçupdyr goşdy bolýan, ja dörde goçup çalşýar prosto piyadasyny jertwe edýär. Jertwe edýär, bärde de howan buloýnam deňlik näseňem. Ana oýun deň boldy, aşagda ýazyldy görşüňi diýäli. Anynny Lahnanyň oýunyna seredeliň, ýaňy ýadyňyza düşýän bolsa, 3 sanak ýeňil mal perdeň garşysyna galypdy. Anna göreli kim nähile goýnýar. Ýene şonu ýaly ýöne ýam 3 ýeňil mala derek ruh peýda bolupdyr. Görýäňiz, ýaňy iki at pil, iki pil hem bir at nemäň garşy perdeň garşysyna atdy. Şo ýeýedak piyada almaly adyny. Ýeýed piyadany ruh bilen alan bolmaly. Ne ştaýda ýadyňyza düşýän bolsa, allyda şeýdip 3 sanak ýeňil mala persini berdi. Ne şunu ýalak ýagdaý. Ruh at pil perdeň garşysyna. Utmakyn ýöne mümkin däl ýa zat ýok bärde sebäbi biz elmydam iki ruh perde deňdi aýdýar da bärde ruh bilen at bilen pil ruhdan gowrak diýip aýdylýar. Şoň üçin bärde iki ruh däl, iki ruhdan artykmazrak perde garşy materialny materiallar deňeşdirseň, hasaplasaň şonu ýaly bolýar. Ast goçýan, näme üçin beýle goçulýar? Garşydaşyň ýalňyşdyrmak üçin şunu ýaly goçulýar edilýär. Hem özüňem sekund gazanmak üçin edilýär. Şonu ýaly ýöne görýäňiz serseňiz bar mallar aklarda goralygydyr. Ýöne näde tutmalyna gazaklyar. Sebäbi gara perdi üznüksiz güçler ýani. Üznüksiz güçler ýani näde saklamaly. İkisiniň hem wagtyny ol dekorkodýar. Ýöne bu ýaly däller, görşüňi diýäli. İkisiniň wagtyny ol bolup bilmeýär. Sebäbi oýnaýan bu toran bolmaly. Deňlik bolan bolaýmasa oýun ýalňyşmasam. Sebäbi
Karalar üznüksiz kuşdary pişanyk boladylar da anam. Bu kuşdanam goraw ýok, şoň üçin gaçyp goranary bukalara yer ýok akşa. Şoň üçin hem oýun deňlik howa, oýun ýok, entek nollar barkadýa. Benim bilem okuma utannym. Bärde biz bul oýuny görmedik. Zagnice, Nana Zagnice oýnýa. Tutupdyr, garamallarda birim şol oýundan birje görelim. Nu, bul gyýlaň arasynda dünýä kandidat master dik diýär-de, woman kandidat master Mongoliýadan ödüm. Ýalňyşmasam, baýdagyna görä. Aa, Sadece bu piyadalarını berayipdir bärde görüşmedi ýaly. Ne seretseňiz näçe tany piyada? 2, 4, 8 piyada, 6 piyada, 2 piyada tartyp garalan. Bular diýär ýewçe ýalňyş goçum, bu ýaly goçum derler, kompýuteryň ýalňyşlygy. Görýän bolyn ýöne diýär ýewaşny şu goçum goçulandyr. Demek käwat kompýuterim ýalňyşrak translasiýada gidýär. Şun ýaly. Ruh seveş. Ruhlar çarşılıyor. Karadeniz şunyali piyada artık başlığı. Sadece perdeğini çalışıp piyadalar kançanya geçten karalan otuş yönü aklar perdeğini çalışan ok yönü ne hedir alaşsız çalışmalı oluyorlar tebebi karaların şahsi sadece şaflanına gaytdı, şan üstüne gaytdı. No, berdi ne diye bizde kuşçularda değil, o teknik değil ya. Ana sadece perdeğin çalışan, piyadanı giderip çalışan adam. Yani bunu akançiyane, piyadalı akançiyane, 4 piyada, 3 piyadan karşısına Karalan utşaw görnüp dur. Ine şunýala birinji turun oýunlary ine dolu gutardylar. Häzir ýene bir 10 ýaşyndan ikinji tur başlaýar. Näçe bolsa ikinji tur başlar. Ne biz ikinji turun oýunlaryna da serederiz. Biz esasy men şu inserjatadym gaýlan oýunyna biz inserer we gaýlaryň oýnaýşy olan men özümem näçe gedek şu dünýä çempionatyna gatnaşanym üçin Aziýa çempionatlaryna bulan hemmetini men tanamdyň. Maňa bulan oýunlaryny kommentir etmek aňladyrак düşýär. Täze aýallar erkekler arasynda köp oýnanyk, da aradyna käwat oýnaýmysak, esasy biz aýallar ýarşyna gatnaşýar. Şoň üçin men aýallar oýunyny size giňişleýin kommentir edip bermekçi. Ne şu wagt birinji tur gutardym, näderine ikinji tura çelli, äder biraz wagt gerek olaram pererifa çykandyrlar diýär diýince. Äderine ikinji oýun başlar 10-20 minutdan.